Hayırlı günler, muhterem cemaat, hürmetli dostlar. Sağlar mısınız? Indi koronavirus, yani tojlı virusga karşı küreşibizden neşuşulay ide, aile neşesinde yakınlarımız bilen ütkäräbis. Her nersenin oňay ýagyn görürge kirek hürmetli dostlar. Mine Allah'a şükür Ozat ýyde, ol bugün meňe buluşa, ähemiyeti şiratda bizning Allah dilese iş makulaşar. Indi temli rızıklarını türlüsünden pişirip, hemme bizde yol itik. Kinolar, karik, kitaplar okuyup, ihatalarda bulgan barlık işlerimizni işlik gibi edesi kile, üylerini jiştirik, indi internet şiltere tuğulu ergi kengeşler bilen bizde şuna koşulasыбыз kile, hem jamgyýet karşında bulgan jogaplylygybızny tüýüp hürmetli dostlar, ne üçün digende kişi ömrü bilen oynarga ýaramy, ide bulyk. Ozat koy bir tamaşaçılar eýtirinde seňa Ozat ýüregine ultyryp, okşa bulmuşul, okşa kirek diýirler. Elbette. Bulay etüşelerde bulur, ama da lakin mümkin bulgançı, mümkin bulgan kadar saklanyk dip edesi kile menim. Barlyk saklanyş çaralaryny kullanyp dip edesim kile. Şunu istep, şunu aýtasy kile. Tege bir kişige tabyp daru bergen. Daru bergeçtin, elege daruny indi alyp kabul etken kişi bu bik eşi digeçtin. Ömür bilen çağırtyrlyk eşim eken dip. Ana jogap gaýtargan, şundan soň elbette eligi daruny tiz arada kabul etgan kişi. Şoňa görä eligi samoizolasiýa ul bizning jamgyýetke qaratylgan daru bilen bir tenge. Matur jırlar tыңlyk, jırlyk hürmetli dostlar. Jırlyk dostlarım, jırlyk birge. Iňi matur jırlarny saýlap gına, Iňi matur jırlarny saýlap gına. Ýeşip bu jirlerde jaýlap gına.